Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştoqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy awgustyna sanyna awada 3 aýda 150 miňden gowrak Türkmenistanyny dynjaldy. Türkmen-Iran serhadyndaky birlikdäki bazar gaýtadan açyldy. Şahzada ýaly Diananyň awtology satyldy. Dünýäniň iň uzyň hyýaryny ýetişdirdi ýaly habarlar ýetirýär. Gelin endi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Awada 3 aýda 150 miňden gowrak Türkmenistanyny dynjaldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow awada milli syýahatçylyk ozoglugyny alınıp barýan işler bilen tanışdy. Halyk maslahatynyň başlygyna awada etrafynyň häkimi Hazaryň kenaryna Türkmenistanlar we onuň mehmanlary üçin dürdülýän dynjalaş mümkinçilikleri barada maglumat berdi. Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Hazaryň ajaýyp günje we dynjalaş merkezi hasaplanýan awada milli syýahatçylyk ozoglugyny dynjalýan Türkmenistanlaryň sany bilen gyzyklandy. Häkiminiň beren maglumatyna görä 3 aýda bu ýerde 150 miňden gowrak Türkmenistany dynjaldy. Halyk maslahatynyň başlygy bu görkezjilere uly kanagatlanma bildirip, Hazaryň deňiz kenaryndaky mehmanhanalar we dynjalaş toplumlarynyň arasynda beýleşigi guramak möhümdigini beledi. Şeýlekem halyk maslahatynyň başlygy Hazaryň kenaryna we bu ýerde döredilen emeli derýada gemli we gaýykly gezelenişleri guramagyň has möhüm boljakdygyny bellep, häkime bu barada öz öwüt önneglerini berdi. Türkmen-Iran serhadyndaky birlikdäki bazar gaýtadan açyldy. Türkmenistan bilen Iran serhadyndaky birlikdäki bazar 34 aýdan soňra täzeden açyldy. Bu barada Iranyň ýerli wekilleri habar berdi. Mehri habarlar gullugynyň habar bermegine görä, Abulgazal Çamandynyň belek geçişi ýaly serhetdäki Bajygyran godan birlikdäki bazar koronavirus pandemiýasy sebäpli ýapylypdy. Iranyň ýerli wekili bu bazaryň ähmiýetiniň uludygyny bellep, bazar ýapylmazdan ozal Türkmenistanyň her ýyl 4 million dollardan gowrak harit eksport edýänligini ma'lum etdi. Irana bolsa 500 miň dollarlyk haritlar ýerlenipdir. Serhetdäki birlikdäki bazaryň hereket etmeginiň möhümdigini ýene-de bir gezek öňe çeken Iranyň wekili bazaryň Iranyň Harasan Razawy welaýatynyň senagat tesgalarynyň önümçiligi üçin uly ähmiýete eýedigini bellädi. Şeýlekem ol bazaryň ortaça 700 adam işlen üçin etmek mümkinçiligine eýedigini aýtdy. Şahzada ýaly Diananyň awtology satyldy. Beýik Britaniýanyň şahzada ýaly Diananyň awtology auksionda satyldy. Beýik Britaniýada guralan auksionu Ford Escort kysymly ulog 724 000 funt sterlinge satyldy. Diana bu ulogy 1985-1988-nji ýyllar aralygyna sürüpdi. Adatça ulogyň bu görnüşi ak reňkde öndürilipdi. Ýöne Diananyň haýyşy bilen ulogyň gara reňki öndürildi. Diananyň muştoklary 30-njy awgustda geçiriljek ýatlama gününe garaşýarlar. Mälim oşy ýaly 1997-nji ýylyň 30-njy awgustynda şahzada ýaly Diana ýol ulog helakçylygyny aradan çykypdy. Dünýäniň iň uzyň hyýaryny ýetişdirdi. Howesçiň bagman Sebastian Suski dünýäniň iň uzyň hyýaryny ösürip ýetişdirip Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Bu barada Guinness Rekordlar kitabynyň resmi saýtyna bellenip geçilýär. Bagman hyýaryň üýtgeşik görnüşini Southampton şäherindäki ýyladyşhanada ösürip ýetişdirdi. Onuň uzunlygy 113,4 cm. Ozalky rekorddan 6,4 cm uzundyr. Sebastian 7 ýyldan beri has uly möçberdäki durly göýek bagçy önümleri we meýweleri ýetişdirmek bilen meşgullanýar. Ol Ýewropanyň egert uly bagçy önümlerini öndürjiler assosiasiýasynyň meýletinçisidir. Şeýlekem uly käde arkalaşygynyň halkary hunärmendir. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Pakistanyň ýolaşlaryna gynanç bildirdi. Türkmenistan Özbekistan gümrük ulgamyna hyzmatdaşlyk Türkmen we halkara deňiz porty Sevtiň Sowda merkezine öwrüler. 3 ýylda 30 milliard dollar gönükdirler ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanlaryny görüşýänçek hoşda bolun.